Mähriban zenanlar. 8-nji mart diňe baharyň nişany näl? Oň ähli aýal gyýlara beren ünsü. Aladasy we söýgüsü üçin ýene de bir gezek minnetdarlyk bildirmek üçin pursatdyr. Bu ajaýyp bayramçylyk ruhy ýylylyk we iň ýagty duýgular bilen gyzdyrylar. Bugün aýal gyýlara buýsundyrjy, duýgudaşlyk we minnetdarlyk sözleri aýdylýar. Gözel denanlar, hormatly işleşler, bayramyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Goý maşgalaňyzda parahatçylyk we ylalaşyk hemişe ýaşasyn. Size bagyt, saglyk, awadançylyk arzu edýär. Islenlik ýagdaýa garşy durma we elmydama owadan we özüne çekiji bolma mümkinçilik berýän tükeniksiz güýç bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, sağ olun. Mehrijan, biraz garaş, häzir gelýän bolýam. Bolýar. Mehri görsen ýerde keniň men sen gözläp ýörnä. Ýür bize garaşýalar. Ine mehribanlar, siz Owad radio ýylymyny Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmeginde owadan aýdymlarynyň birini diňlediňiz. Salam Jeren Berdiýevna. Salam gyýdym. Jeren Berdiýevna, ýanky diýen gyýdym şu. He, gatgowy. Sen aýdym aýdasyň gelýärmi? Hawa. Nähil aýdym? Sowga daýdymy? Ejem aýdym sowga etjek. Gowdyny. Sen odal aýdym aýdyp görüpdiňmi? Ýok. Bolýagydım. Eger de sen çyndanam ýüregiňde beslän bolsaň, onda hökman gowaýdym bolar. Ýöne hökman ýüregiňden aýtgan. Hiç tatdan tolgunma bolýarmy? Bolýar. Onda sen getir taýdyňy ber. Ondan şu 2 aýdymdan soň seni goýuberer. Bolýarmy? Bolýar. Cemal,
Eger sen göni aýlymda gitýän bolsa sen ejeme jaň edip duýduryp bilmersiňmi? Wah gyýdym. Studiýa telefony girmek gatagan bolan soň bizde telefon ýokda. Diýan ýok Mähirjan, men häzir daşana çykyp sen ejenge jaň ederin. Sen ejeng telefon belgisini aýt. Alo. Yalqap, Mähir häzir sanjy minutdan ejesine taýýarlan aýdymly göni aýdymda aýtjak bolup dur. Ejesine jaň etýän bolan hiç allyryp bilemok. Eýem goýberýäňizmi? Häzir goýbermesek soňgyjak alýas. Meýilnamada yer ýok. Häzir mene maýlak göröýün. Biziň näçe minutumyz bar? Ýene-de 2 aýdymdan. Bolýa, men habar etjek bolaryn. Biziň 6 minutumyz bar. Salam. Salam. Güljan gelje nerede ka? Gönlün sağa urlaýyn. Bolýa sag bolum. Ruňam bäri keçmek bolany. Güljan geljen saat bereň da. Gyssagyl gerekdi. Güljan gene arkada hamir ýaýyp otyr. Pradaş garaşaň. Kolonkalar işleýärmi? O işleýär. Yalqap. Gelenin owalaydy. Geldi dost. Şulaň hemme ereşdilermi? Owa, O adrajy aýlym goýýar bolýarmy? owa näme boldy? Ýör barya kat düşünürüm. Maksat taýynmy? Jimjan taýynman başlaýar. Mähriban dinleýijiler, indiki ýerine ýetiriljek aýdymy biziň studiýamyza gelenjigimiz Mähri Joraýewa eje hakda owadan aýdymdan birini ýerine ýetirip berýär. Dinle, lezzet alyň. Meher bar gözlerinde, bahar bar yüzlerinde, her pursat yüzlerimde, dünyam yaz bolyar ece. Meher bar gözlerinde, bahar bar yüzlerinde, her pursat yüzlerimde, dünyam yaz bolyar
Berekella. Berekella. Ene diýmeň özi ähli gowzatlar aňdýandyr. Şonu diňe söýgü diýen düşünje bärden gaýdýar. Ene biziň üçin ähli gowzatlar ansanlyga mahsus akylly ýörelgelerini jemini aňdýar. Şoň üçin hem ene iň mehriban we mukaddes insanlar. Eneler biziň üçin ähli baýlyklaryň seretidir. Olar ýanymyzda dünýämiz dogrudur. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow.